Yüze galıp kimin kişisk adamcığın yüzüne galmalı? Neçe vakti seni yanına yoldaş olacak? Neçe yıl, neçe gün yanında kalacak belli de. Kıssağa düşende gelir mi? Hiç gelmez. Kabra girinde gelir mi? Hiç gelmez. Kabr dünyada pul kömeğin olan ne gelen ağol? Ağacık riyal kömeği olan ne gelen ağol? Kabrda gel kömeği yetecek şu yüze galayan adamsı. Kıyamatta gel elinden tutarmay, kömekleşermay. Men de sana arka diyermay. Günahın temelde şeyil diyermay. Sana sokak bereyin diyermay. Yüze kalma olur mu? Özümüz ders alayın. Ol yankay on yüzüne kalıp kağıdı yırtıp ay bolya diptir. Men aramda Muhammed'in arasında vade yok yırttım diptir. Vadele şakana Medine-i Münevvere'deki Yahudiler de turzaptır hemmesini. Yüze kalmak bir kuştağı kaşın gurrunla değil. Ey mümin Müslüman doğan. Şu zamanın içinde de şu zaman yaşap birin zamanımız, şu albariyas zamanımızın içinde, kimi bugün kimi ertilik zamanın içinde, içerilerden ve hanavadalardan ve öylerden Hudayi çüylük ve mehabbetler ayrılıp bariyan zamanın içinde, İnsan gözü bilen görüp adamların hıyanatını, insan gözü bilen görüp tecrübe edip, insanların bivefadığını görünüp duran zamanında da, onda da şu günah edip kalsa yüze kalın ya. Sen mümin Müslüman, cavan dost, yüze kalma. Görüyen şu zadın içinde Allah Teala'nın kaharı var, dost ya beylikin yüzü deyip son içine girme. Ne kadar nefer, ne kadar cavan, ne kadar kıyıda olan, ne kadar gelirler, adam sabah gelirler, yaşap birin gelirler, ne kadar ulukan adamlar, ne kadar cavan oğlanlar bir neferin yüzüne kalıp, ebedi hemiyişelik, insanın zindigisini dargatayan, insanın öyünden bereket ayırayan, insanı insanlıktan çıkarıp, mıdam gözün devrekte oynatıp veren, haram olan zinaga müptela olup küfürde gitmediler mi? Fakat şu dostun ya buyduşun yüzüne kalıp, ya fakat şu tarafın yüzüne kalıp, şunu yok deyip bilmeyeni, hay men başarmayanla yok deyip bilemek daha deyip, insanı insaniyetten çıkarıp veren, haram olan arağa müptela olup, şarap kar olup, haram içip veren olmadılar. Ya şunu yüzüne kalıp, şunu yok deyip bilmeyeni, ne kadar haram toylar tutup, hele erkek katıştırıp, Allah Teala'nın kaharına düşmediler. Ya şu doğusunun buyduşunun yüzüne kalıp, Hudayi Teala'nın haram edin evin maçlarını giyip, bu kulli haram yaşap gidmeyen. Ya fakat şu doğusunun boydaşının yüzüne kalıp nazilik, cevallık, ömürlerini 20 yıl, 30 yılını muft geçiren adamlar olmadı mı? Ya kulli ömrün muft geçiren adamlar olmadı mı? Ya şunun yüzüne kalıp yok deyip bilmeyeni, ay mene başaracak deyip bilmeyeni, ne kadar öğüdünün namazlarından kalıp, aradalarından kalıp, fırsatlarından kalıp, kadir yiyecelerden kalıp, ne mi deyip şu doğasına yok deyip bilme. Ya ne kadar doğası geliyor, yürü falan yerde vuruş var. Ne mi? Öldürmeli şunu. Bolya deyip şu doğasına yok deyip bilmeyeni gidip ne kadar katiller olmalı. Bir mümin Müslüman adama katil bilen, bir demir bilen, bir zat bilen işaretsen, Hudayi aydıptır. Allah Teala'nın kelamı, Resulullah'ın aydiyeni, dinin aydiyeni, gurrun katilin gurrunda yüze kalman gurrunu. Eğer bir mümin Müslüman adam, bir cedane mümin Müslüman adam, şibir Müslüman adamı hemme adamlar ağzı biriktirip o düşüneylin şuurunu. Tamam mahlukatlar ağzını biriktirip bir Müslümanı öldürecek bolsalar şol tamam mahlukatın hemmesini lanet edip cehenneme saların şu bir Müslümanın hatirini deyiptir. Allah Teala ayıptır. Şöyle de şedirek bir Hudayi'nin söymeyecek zadına da yüze kalıp boliyar onu deyip gitmeli. İmme soğağa gidip kalmalı olanına hiç kim yüzüne kalana. He bolya mene utanıp sen hatirine gitmeli oğlum diyen akla. Mesela doğası ayet ya Kur'an-ı Kerim'e gideyli ya da nakt ona yok diye gidecek değerli. Yüzüne kalman ay utanıp ay bolya senin aydıpduğun deyip gitiyen adam yok. Emme harame gidip kalsa ay yüze kalayan ay me utanayan hep şuna havvasın meriye doğruya. İman zayıflıktandır. İman zayıflık dediği Allah Teala'nın muhabbetinden daşlıktır. İmanımız takviyet bereylin. Allah Teala'nın muhabbetini takviyet bereylin. Vakti ki Allah Teala'nın kaharı gelecek zat bolsa, ol adamcık, kişicik adamcık iken, bir de riyal sana peydası yok.
Dünýäňe peýdasy ýok. Merid bolup ýatanda dadyňa ýetermi? Ölü bolup ýatanda dadyňa ýetermi? Kıyamatda turanda dadyňa ýetermi? Sırat köprüde dadyňa ýetermi? Hesap kitabyňda dadyňa ýetermi? Aňyry bärisin namalan gelmeli bolana dadyňa ýetermi? Hudaý Taala jogap berme bolan dadyňa ýetermi? Hiç ýerde dadyňa ýetmedi. Ne dünýäňde ne ahiratyňda. Şoň ýüzüne galmaýdyň. O ne kadar mert bolan adamlarda heyfke wagt däloň bir tawba edellerinden soňram bir fursatda inşallah aýdaryn. Fakat adyny aýtjak. Bir tawba edellerinden soňram dostunyň ýüzüne galmany ulamalyň meclisine girip öwliýa bolup geçen adamlarda barmışdy. Kim? Hazreti Qanab. Hazreti Qanabi hey bir fasyk adammışdy. Hey bir aýdaýyn teberrükan goýoňdy ruh hoş bolsun. Resulullah'ın gurrundan ýene 2 sefän bady onu inni kefte aýdaýyn. Ýüzüne galman gurrundan. Hazreti Qanabi ey jawan dost, Hudaý üçin gulak as. Hazreti Qanabi Irakly bir beter bir fasyk adammış. Biderek egin maş bilen gedip berenmiş, gapdalyna da bıçak barmış. Şol Hazreti Qanabiň zindigi namasyna kan kitaplar gözläp gördüm, şuň birine ýok, birine ba, birine ýok, birine ba bolmasyn diýip hemmesini aýtypdyr daşyna. Dagyk gurrun diýjek bolýanna. Baryaqa şäherden gezip baryaqa öwünden ulaqan bir ulamalyň biri çykypdyr, ýygyny de mollalar ýygyna düşüp barýanmış. Oham ol Hazreti Qanabi häzir tawba etmedi adam, egin maşyna hajur gapdalyna da bıçak barmış. Ýanyna birinden sorapdyr, "Bir kim aýdypdyr? Ýygyny kan adam süýräp bädipdir." Onu aýdypdyrlar, "Hada muhaddis." Bir adam Resulullah'ın hadisini aýdýar diýipdirler. "Hada muhaddis." Resulullah'ın hadisini aýdýan adam diýipdirler. Muhaddis näme bolýar diýipdir ol. Onu Resulullah'dan hadis aýdýar diýipdir. Ýortyp barypdyr, öwünden çykypdyr. "Kim bolýan sen?" diýipdir. Onu men şuba bolýan diýipdir. Näme işleýän diýipdir. Onu men hadis aýdýan Resulullah'ın sözlerini aýdýan diýipdir. Şyk duran ýerimizde maňa hadis aýt diýipdir. Onu sen ähli däl diýipdir. Gapdalyndan bıçak çykarypdyr. "Ähli bolsam bolmasam baýat maňa aýtmaly sen" diýipdir. "Ştada aýtmaly" diýipdir. Onu olay diýipdir. Resulullah'dan hadis var. "İza lem testahi fasna' ma şi'ta." Ey insan, haýaň bolmasa her näme edersiň diýipdir. Peýgamberiň sözünden hadis aýdýan sana diýipdir. "İza lem testahi fasna' ma şi'ta." Peýgamberiň bir hadisini aýdýan diýipdir. Haýaň bolmasa her näme edersiň diýipdir. Özüne ders berdi da. Şodur şunu öýüne gidip ağlap, "Ey ene" diýipdir. "İşdi dostlam geler ýerimden" diýipdir. "Gelsele Qanabi tawba etdi" diýip aýt diýipdir. Men Medine'ye gidecek. Medine'de İmam Malik var. Ebu Hanife bilen dengi düşýän adam. 4 mezhebin biri. İmam Malik şoňa gidip şagirt boljakman diýipdir. İmam Malik dostlarynyň ýüzüne galmany, dostlarynyň şodurşyn ep berip Medine'ye barypdyr. İmam Malik'in şagirdi bolupdyr. Şu mahal mollalyň kitabyny okuýanda Peýgamberiň bir hadisini gözleýäňde Peýgamberimiz näme aýdypdyr şu barada diýende, näme diýär kitapda? Allame öwliya bolan Qanabi İmam Malik'den riwayet etdir diýip şoňa ady gelýärdi. Şol odal dargak kesip beren oglan ýüze galmandyr. Wagtyky düşünipdir, wagtyky bilipdir haklat, wagtyky bilipdir öňkü kesip beren ýagdaýyny Allah Taalaň rizayaty ýok, wagtyky bilipdir inniki girjek ýagdaý Hudaýyň nury we hidayatynyň etegi, inni ýüze galmandyr. Inni bildi da näme diýeni. Näme diýeni bilenden soňra ýüze galmak bolmaz. Ýüze galmandyr. İmam Malik'in şagirdi bolup 1300 ýyl ber kitaplarda ady gelýär. Kim? Allame öwliya Qanabi diýip ady gelýär. Radiyallahu an. Gel bugun kun türkmenleň içinde ady agdalyp, ruhu hoşluk Resulullah'ın ýaşaýyşyny içinde gürrüňi tıklyşyp otýar. Ýüze galmany Hudaý üçin bolmaklaň bolýan bereketleri we ýagdaýlaryndan. İnşallah arakan gürrüňde girdi. Resulullah'ın ýagdaýlaryndan Hazreti Sa'd olara ýygyny gowdy. O ham kafirle gelli Medine'ň Yahudilerini turuzdylar. Inni kehefte bu barada inen ayetler, bu bolan wakalar Hudaý köklediğinden hyzmatyny da ýetirär inşallah. Hudaý